Üç ýyldan bäri haksızlyklaryň garşysyna göreş alyp barýan Umidjan Kuzubaýew 9 günden bäri Nigde yzyna uğratma merkezinde tutulup saklanýan ýerinden ýurda dolanyp gaýtmak üçin arza ýazandygyny habar berdi. Kuzubaýew bir ýylyň dowamyny 3 gezek Türkiýe polisiýasy tarapyndan dokumentim ýoklugy sebäpli tutuldum. Bu hem meni gaty ýadatdy. Türkiýanyň köçelerinde 1 minut arkaýyn ýörep bolanok. Hatda soňky wagtlar öýüňden hem alyp gidýärler. Soňky 3 aýdan bäri tutulanlary çykarman saklaýandyklaryny gördüm. Bir Türkmenistan watandaşy 100 günden gowrak wagt bäri çykarylman saklanýar eken. Emma arza ýazan halatynda ýurda deport bolmagyň aňsatlaşýan eken. Maňa aýyň 26-synda boljak Türkmen howa ýollary uçuş sapary bilen isleseň gidip bilersiň diýdiler. Men hem kabul etdim. 2009-njy ýyldan bäri Türkiýede işleýän, maddi tarapdan hiç zat elde etmedim. 10 ýylda hiç zat gazanmadım. Onuň deregine ýaňy ýakynda ejemi ýitirdim. Türkmenistandaky doktorlaryň sowatsyzlygy sebäpli bu dünýäden ötdi. 10 ýyllyk aýralygyň netijesi gowgu tormady. Gazanan zadym bolmady. Diýmek mundan beýlek ýitirjek zadymam ýok. Şol sebäpli ýurduň içine gitmäge karar berdim diýip kanalymyza habar ýollady. Kuzubaýew soňky 1 ýylyň dowamyny 3 gezek tutulup yzyna uğratma merkezlerinde 60 günden gowrak wagtyny ýitirendigini aýdýar. Türkmenleri adam şekilde deport etmeýändiklerini aýdan Kuzubaýew tutulan türkmenleriň sanynyň köpdigini, emma türkmen ilçihanasy deport ediljekleri eýe çykmaýandygyny aýdýar. Deport bolmak üçin hem arza ýazmaly. Bolmasa da tutulanlar soňky aýlarda Türkiýe tarapy hem göýberenok. Tutulup deport bolmak üçin garaşýanlaryň sany köp diýip bizi içeride bolýan zatlar hakda bilgilendirdi.